da Mercedes-35 PS dip at koýýar. Daimler bilen Benz birleşmeli diýen netije gelýär. En gowy netije. Täze konserniň baş müdiriniň welipetine Ferdinand Porsche geçýär we ol täze öndürilen awtolawlaryň hataryny düýbünden täzelep başlaýar. Täze kompaniýanyň ady Mercedes-Benz. Köp kişi Mercedes'in nişanyna 3 worşly ýyllyk nereden dördi ýa-manyny näme diýip soraýarlar. Ýöne biz hiç bir döwürde Mercedes-Benz öz aýratyrlyklaryny, rahatlygyny hem motiwarlygyny ýitirdi diýip bilmez barlar. Hemişe özüne, öz maktatlaryna wepaly bolup galan Mercedes'dir. Apple kompaniýasyny esaslandyran Steve Jobs Mercedes'in muştagy eken. Şertnamага görä kompaniýa oňa her ýarym ýyldan täze maşyna uradyp könesini ýerden almaly eken. Jobs üçin bu şertnamanyň bähbeti o maşynyna hiç hili belgi takman sırp bilýär eken.